Yurt baş tutanymyzyň güneşli diýarymyzda telekeçiliň büniýadyny berkitmek hemem unuýumyny bilegem ösürmek barada edýän taýsy tagyllalary akyl ulaýatyna da bu işin has netijeli ýoly goýulmagyna uly mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda vilayatda telekeçilik işini alp barýan kärhanalaryň hemem ularda zähmet çeken adamlaryň sany barha artýar. Hojalyk jemgyýetiniň önümçi kärhanasynda polipropilen ýüplüklerin aýda 100 tonnasy, ýylda 1200 tonnasy öňürlýär. Ýüplükler esasan haly önümçiligini giňden ulanylýar. Bu ýerde polipropilen ýüplügi yerli çegmalyndan işlenip taýarlanylýar. Önümçiligi üçin gerekli çegmal Türkmenbaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumundan Gyýynydaky polimer zawodundan alınýar. Kärhanada öňürlen ýüplükler ekologiýa taýdan arasalygy, ýokary hilligi, reňkleriniň durnuklugy bilen tapawutlanyp aljylar tarapyndan ösüni islega eýe bolýar. Bu önümler diňe bir içerki bazarda yerlenilmän, eýsem daşarky bazarlarda eksport edilýär. Yer gelende bellesek Begi Ýüpek Hojalyk Jemgyýeti öňürýän önümniň ýokary hilligi bilen bir näçe halkara güwenamalaryna da münasip boldy. Kärhana geljekde önümçilik kuwatyny ýokarylandyrmagy, önümliň görnüşlerini artdyrmagy, öňde barja daşary ýurt kärhanalary bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmak maksat edilýär. Kärhanada geljekde de ýyla tarapyndan has köp isleg bildirilýän önümliň mukdaryny artdyrmak maksat edilýär. Bu ýerde millilik bilen dogry waplygyň sağlyşy esasynda önüm öndürmek öldürne asly maksat edilen hünärmenler saçaklary, örtgüleri, alajalary dürli görnüşlerde we ölçeklerde öndürýärler. Kärhananyň işgärleri ýurdumyzda halkara parahaçylyk we anaşmak ýylyny özleriniň zähmet gadamlaryny barha batlandyryp ýurdumyzdy telekeçilik ösdürmek ugruna edýän taýsy tagyllalary üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemem türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza alkyş sözlerini beýan edýärler.